Dördüncü celete aradan hakkında. Nahmedu ve nusalli ala Resulil Kerim. Elhamdülillah mübarek ay başlağılı. Ve Allah tebarek ve teala taat ibadetimi kabul etsin. Dertimin baraklı enva'us siyam. Neçe form arada var. Şongsunu gurun açıklı. Yankısımız siyamu ile sitteti enva'in niptir. 6 form arada var. Yani teşvat tutuyan aradamının ödüne şeriat at koyuptur. Bir ne oluyor? Farz arada oluyor. O biri vacip, o biri sünnet, o biri mustahap, o bir mekruh arada ödü. Yani mekruh arada, doğru değil yani. O bir muharrem, haram arada ödü. Arada tuttur taraf, haramı tarafıdır. 6 form arada var. O zaman farz neyme? Fe savun Ramazan. Aradası neyme? Roza tutmaklık fardır. 5 şey bir denesi farz arada var. Çünkü Huda Teala sünnetinin boyunda farz ediptir. İkinciden emel vacip. Vacip arada var. O neyme? Bir nefil arada tutuyor. Belki kullerde döşeme perşembe deyip tutuyor. Ya şuna meydes barakın, öd barakın, hak ettiğinde adım mı? Hivayet edip barakın tutungunun mu? O zaman sen şunu arada bir odur direkli açıyordun. Bir odur direkli açıyordun. O zaman şonuna ne oluyor? Sonra şu bir günü kada almaklık senin boynuna vacip oluyor. Kağıtlar oluyor, sen arada tutursun. O zaman anında miman yediyor. O zaman mimanın nahar verende ayten alıvermenin ağzım arada deyip mıklık ayten bir formu muzahamat yalık oluyor da mimanın teyilağına beter bir avadan bulunak. Miman gelinne nifil arada tutanmadan mimanın hormatını açmaklığı izada var. Yine sonra ne oluyor şunu? Kada anlanmaklık. O da boynuna vacip olup düşüyor. Şu tuğratından. Bu vallahi kadame efsede min siyamı tetevva. Eğer nefil arada tutup da haydi bir olur direkli, meriçilik direkli, mimanın tıyılığı direkli, haydi bir rat direkli. Şu tutun aradasını fasıl etti yani var akim. Asla yaşama şerikat diyagət eşitleri bununla melekten aradan doğru de. Şundan öyle soram, şunu kada almakla son boynuna vacip oluyor. Es-savmul menzur deyip de soram. Bir arada oluyor, nedir ettiği taraf. Nedir de iki form oluyor. Hamana sen niptirdin, men oğlum olsa, kıydım olsa, haydi bir işim bitse, ayın 13'ü, 14'ü, 15'i. Ya perşembe cuma. Aydan belli bir gün belli ettiğerdin o adam. Falan günden arada tutacak diye bekliyordun. O zaman sadece ne oluyor? Sen şol günü arada tutmakla senin boynuna vacip oluyor. Nedir ettirdin? Belli bir gün nedir ettirdin? Tarihin muşakkat ettirdin aydan ya döşembe perşembeden aynı şovun arası tutma olacaktın. Sen ferazdan niyatın hamana şu men kartı hamana rahnama aylandagim geldi. Ya ben şu maman falanatan kabul bolsam ben ne edecek? 3 gün falan günün arası tutacak diyordun. Bu tabi belli diyordun. Şu belliden günlerini arada tutmakla bunun boyumda vacip. Burada yok mutlak aytı ya. Men falan için bitti men 5 gün arası tutacak. 2 gün arası tutacak. Bu tabi tarih bellemedi de biliyor musun? Tarih belli şey yok. Sen hala onun arası tutama oluyor sana. Şeriatın icazı verilen yerine son burada aydın gün var ya da ayet günü. Ayet günü tutarda biraz müşkil tapılıyor. Çünkü böyle mi diyen adamı? Peygamber nereden aradığını falan gün arada tutacak deyip niyet etsen şol gün tutma oluyor. Çünkü ne belli ettirdin. Yok yani mutlak 2 gün, 3 gün, 5 gün arada tutacak deyip dedin. Falan işim doğrulanda ondan sonra ne oluyor? Ayın içinden hala onun tutama oluyor. Bu bir görün. Üçüncü muradi var onda vacip oluyor arada tutmaklık ne mi? Siyamul keffarat oluyor. Keffara aradalı oluyor. El cümle keşvat Türkmen ilin arasında şu keffara aradan biri ki takriben bilinenak. O da ne mi hakkında? Kudayla kadar maşin çakşakınım katlı hata oluyor birini öldürüyordum. Bu tabi ona diyet vermeli ya o zaman seni mahveder. Huda da senin onun onuşmalar senin hayatın onun hakkını vermeli. Olayla vurun, eğer Hudayla kadar birbirine çakışıp katlı hata oluyor da adam öldürsen, o belki vermeli adamdan başka 2 ay iğnen arada tutmalı. Umman şunu bilinenak da, o 2 ay hasanlar arada tutmalı, 2 ayda iğnen arada tutmalı. Yani aradan bir gün talsan, yeni de var sen yavaşladan başlama oluyorsun. O zaman şu doğrultuda şunu elbette hamana tomduğun adamı öldürttü Huday hakkıdın. Sonra kışın gününe koyacak olsa başarı yani. Günün gıйтı uğurlarına 2 ay ildiğin arada tutmaklık
şulardan boynu näme? Wajib bolýar. Siyamul keffarat. Keffara bu da näme şol? Ýani wajib aradalardan. Toram muallif rahmetullahi aleyh yine bir bahs açıptır ki ne kadar wagtly bolýar, yine de ştada şu arada tutmaklyk wajib bolýar diýär. Hasan el-iftaru amadan fi Ramazan bidun udrin. Bir adam gelýär we de iki surat bolýar. Arada tutupdyr, bilip durup agynatýar. Bilip durup. Näçe arada tutmaşa? 61 gün arada tutmaly. Bir adam bolýar daňdandan nefsiniň uğruna ay arada tutanak. Bir adam bolýar 15 gün arada tutmapdyr. Külen tutanakda şu ezana kadar ne näçe kadar almaly? 15 gün kadar almaly. Sonra baştan tutmapdyr. Bir adama tutupdyr. Tutup da bana bilgeçem açıpdyr sonra bilýän. Bilgeçem açan soratyna şoň boyuna kefarat wajib bolýar. Mesela ola kamır tembih adamlardan başlar. 2 ay şoň kefareti bir gün aradan öýdi. 2 ay bir gün maraqna öýle arada tutma bolýar. Bilgeçem hareketde. Bir bolýar sene mana agdyň arada iyi yaptırdyň bilýän. Hakka aýt garynda ýurtdyň. Sonra ýadyňa düşýär bilmeden işiň ýok. Bu taýda näme bolýar? Bu Hudaý Taala mehmaniyeti bolýar. Bunda hiç irat yok. Elbette her vakit ýadyňa düşse şu agyndaky galany ýutmajakda äp bermeklik gerek. Galany näme? Ýipdirin, ispdirin, uzan etdirin, ondan müşkül ýok. Yine bir muradi kesade getiripdirler. O da yine sen boynuňa bar ahim istadi kefaret wajib bolýar. O näme? El-cema' diýipdir. Agdarada aýalyny ýakynlaşýar. O da ýakynlaşmakda da näme form bolýar? Bir bolýar, şol bagşdan şeriatda şerim ýok, duhul bolsa. Duhul bolandan sonra şulardan boyuna kefaret wajib bolýar. Bir bayan ýakynlaşýar mana bir oýnaşmak, zat etmek, oýan biýan, şundan da kerahiyeti bar. Şunda da dogurda, hatda ýaş adamlar dogurda. Çoňun ýerden öň saklap bilmän näme rahim hatar ýerde barsa bar amali. Şu duratynda şu bäkratlyny gewlen çekmekdik gerek. Emma ýok, taklaş bilmän şokylyş barsa beýle şeýle degiştirip bir aýdyp da bar rahim. Enteçik ýani bedenden suw gaýsa, o näme diýär? Fakat aradaky dehletin bu diýer dehleti bolsa. Onun kefaret wajib bolmaýar. Oýnaşypdyr, zat edipdir. Fakat barahim ýanky şol barahim duhul bolmapdyr da şeýdem. Şu suratynda onu näme kefaret wajib bolmaýar. Fakat bir eden günahkarçylykka bolýar ikisiniň. Oňa şoňa bar habardar bolmak gerek. Şoň teoriýasynyň kullen barmalar. Ýani bir gorak ýeri bolýar da sen şu mal garan gorak ýeri bolýar. Gorak ýere goloýlasaň, şu gorak ýeriň gapdalyny da otba. Onda şu gorak ýeriň gapdalyny otba diýip gorak ýere ýakynlasaň, näme gorak ýere mal garan düşýär da sen. Birden ikiden şoň agydy bolýar, bilýän? Onda şu gorak ýerlere goloýlaşmalardan şu soratynda. Şu şokyları zatlary kullen men agdym arada diýip ýaş başlaýanlar adamlar zatlar erheleler şonu özgöwretini çyndan çekmekdik gerek. Bu bolly näme hakynda bilgeçem. Bir böyle ýadyndan çykdy adamlar da, adamlar. Bir surat bahmana bir wa bilmän ýakynlaşypdyr. Ýakynlaşmaklykda da fakat bagşdan şeriatda şerim ýok. Şol alat-ı tenasuli fakat bir-birine duhul bolsa, yani iş tamam bolly, kefaret wajib bolýar. Hatmin man enzal bolmaly. Hatmin man ahim bagşdan şehwet suw gelmeli. O zaman kefaret wajib bolýar, o jogurun ýok. Fakat şu duhul bolmy kefaret wajib bolýar hot. O da şu taýdan marahim şudatdan hakynda eger ehyanan bir ýadyndan çykyp süýlese, o ýadyndan çykypdyr da, oňa hiç surat ýok ýani. Ýani ýalňyş ýeni ýalak, ýalňyş içen ýalak. Emma bilgeçemekde ýani suratynda häki bolýar. Sahabalardan biri ol ýanky denanyň ýanyna barmalar bolupdyr. On bir müddet geçipdir ýanky. On sonra denanyň ýanyna barypdyr. On Peygamber sallallahu aleyhi ne diýip bardyň diýdi ýa-da. On diýär baldygyň agyny gördüm, özüm taklap bilmedim diýipdir. Peygamber şonda ýyljardy diýär-de. Adamlar şeýle adamlar da bolýanlar. On şuratdan gewlen çekmekdik gerek. Yani şokyları, zatlary şuratdan saklanmaly. Kime bada ola kamır musibet başa çamasyny yani. Allah kabul etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.